Çoban. Korkut Ata Film Festivali'ne geldik. Türkmenistan halkıyla bir araya geldik. Emeği geçen herkese buradan sonsuz teşekkürler. Bizleri bir araya getirdikleri için Büyükelçimize çok teşekkür ederim. Turizm Kültür Müdürlüğümüze, bakanlığımıza, e, tüm dostlara selamlar, sevgiler. Selamünaleyküm. Ee, cümleten bütün Türkmenistan halkına kucak dolusu saygı, sevgi ve hürmet olsun. Valla Türkmenistan'ı anlatmama gerek yok görüyorsunuz. Buradaki kardeşlerimiz Allah razı olsun direkt öptüler, kalpağı başımıza verdiler. Çok bizi mahcup ettiler. Çok güzel bir organizasyon. Ee, bizler buraya gelirken gerçekten iç hislerimiz çok kıpır kıpırdı. Çünkü ben Türk'üm. Elhamdülillah. Ve benim genetik kodlarım, benim özüm, yurdum burası. Sultan Alparslan'ın, Sultan Sencer'in, Sultan Melikşah'ın, Sultan Mesud'un ve daha nice nice sultanın, daha nice nice büyük alplerin, Ertuğrul Gazi'nin, onun atalarının at koşturduğu, obasını, otağını kurduğu topraklardayız. Şeref, izzet, nam onlara. Onların o izzet ve namının nasibini yaşıyoruz şu anda. Allah razı olsun. Burada Turan Birliği'nin bereketini, güzelliğini görüyoruz. Türkiye ve Türkmenistan kardeş. Bir kör düğümüz biz. Ayrılmayan, ayrılmayacak olan bir kör düğüm. Bu kör düğümü hep beraber daha da pekiştirmeliyiz. Sinema alanında, televizyon alanında, her alanda, kültürel alanda devlet büyüklerimizin de o diplomatik alandaki güzel adımlarıyla daha da büyüyecek, daha da güzelleşecek. Buradan bütün emeği geçen bu Korkut Ata Film Festivali'nin emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Başta kıymetli Cumhurbaşkanı Serdar Bey'den ve buradaki bütün görevli olan herkesten Allah razı olsun. Türk Devletleri Birliği var olsun. Yaşasın Türkmenistan. Eyvallah. İsmim Umut Mete Soydan, Vavela belgesel filminin yönetmeniyim. Birinci Dünya Savaşı'nda Türk subaylarımızın yazdığı bu büyük destanı anlattığımız filmle ata toprağımız olan Türkmenistan'da bu ödüle layık görülmekten dolayı son derece mutluyum, gururluyum ve duyguluyum. Ee, organizasyonu yapan Türkmenistan Devlet Başkanı başta olmak üzere herkese teşekkür ediyorum. Vavela belgesel filmiyle bu festivalde en iyi ikinci belgesel film ödülüne layık görüldük. Hemmäňize salam. Ine şu gün Gorkut ata Türksoý festiwaly jemlendi. Özbegistan döwleti bilen Türkmenistan döwletiniň bilelikde çykaran çeper filmi Magtymguly Pyragy iň gowy film diýip baýrak berildi. Şular ýaly mümkinçilik döredip beren Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsun aýdasym gelýär. Hemem şu filmiň režissýory Muzaffer eke köp sagbolsun aýdýan, jany sag bolsun, şu roly maňa ynananyna. Men şo roly netijesini gowy etdim diýip umyt edýän. Allajan indiki ýyllarda-da işleşmek nesip etsin. Spasibo Muzaffer aka. Rahmat, rahmat. Spasibo. Teşekkür. Sag boluň. Uşbu film büyük türkmen şairi, mutafakkiri Magtymguly Pyragynyň 300 ýyllygyga bagyşlanady. Undan tashqari o'zbek va turkman ellarining do'stligiga bag'ishlanadi ushbu film. Ushbu film ham Turkmanistonniki, ham O'zbekistonniki bu film. Chunki bu yerda birgalikda ishladik. Aktyorlarni deyarli bosh rollar 70 foizi Turkmanistondan, O'zbekistondan va undan tashqari ushbu filmda ssenariy mualliflari ham Turkmanistondan, O'zbekistondan birgalikda qo'shma film bo'ldi bu, hamkorlikdagi film bo'ldi. Bu filmni natijasida kelajakda o'ylaymanki, yana ham shunaqa filmlar, e, hamkorlikdagi filmlar yaratiladi. Chunki filmda e, faqatgina Maxtumquli Firog'iyning hayot ijodi emas, balki turkman tilini, turkiy tillarni go'zalligini, u tilni Maxtumquli Firog'iy qanchalik yuksaklarga ko'targanini ko'rsatamiz. Odob axloq qoidalarini hozirgi avlodlarga va kelajak avlodlariga xizmat qilishi kerak bu film. Chunki uni ko'rgan inson, ko'rgan e, bola shunaqa tarbiya topsin. Maxtumquli Firog'iyni falsafasini tushunsin, uni odob axloqini tushunsin. Qanday bizni ko'rmoqchi bo'lgan shu bobomiz, shuni ko'rsin. Man avvalambor rahmat aytaman, avvalambor O'zbekiston prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga, undan tashqari Turkmaniston prezidenti Serdar Berdimuhamedovga o'z tashakkurlarimni bildiraman. Xalqlarimiz, o'zbek va turkman xalqlari do'stligi abadiy bo'lsin. Spasibo. Rahmat. Men Baş drama teatrynyň artisti Dilşat Meläýewa. Ine, şu gün. Gorkut ata atly kinofestiwalynyň ýapylyş dabarasy. Şul bagtly günde, şul şatlykda günde biziň begenjimiziň çägi ýok. Sebäbi şul kinofestiwalyna biziň hem Kompozitor atly kinofilmimiz şol festiwala gatnaşyp uly baýraklara eýe boldy. Onda-da bir baýraga däl-de, iki sany baýraga eýe boldy. Maňa şu gün iň gowy zenanyň keşbi üçin şeýle ajaýyp baýraga mynasyp gördüler. Begenjimiň çägi ýok. Şul halkara derejesinde dürli kinofilmleriň içinde meni şeýle uly baýraga mynasyp görmekleri meni hasam galkyndyrýar, hasam bagtym çüwdi diýip hasap etdirýär. Şeýle ajaýyp ýurtda, asuda, parahat ýurdumyzda ýaşadýan, eşretli zamanada ýaşadýan Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri mundan beýlägem rowaç alsyn!